Hime sapanlığın bu sanda kvant sanlar şoňsynda durup geçer. Kvant sanlary ilki näme aňladýar? Şolarlan her kvant sanynyň manysyny durup geçer. Ýagny baş kvant sanlar bolanlar bular başgaça nisinde principal quantum numbers diýilýär. Ýagny K, L, M, N harflary bilen bellenýär we olar 1, 2, 3, 4-nji gatlygy aňladýandyrlar. Başgaça bu hemmesi bilelikde K, L, M, N harflary setir N harf bilen, ýani hemmesi bilelikde aýratymda däl, bilelikde setir N harf bilen hem aňladýar. Hem gysgaça men ise şeýle atom modeli bilen görkezýän, ýagny ýadro diýsek, şuň birinji gatlagyna 2, men görkezýän 3. Birinji gatlagyna başgaça K harf bilen bellenýär. Başga muny hiç gele ilk köşük zat ýok. Siz şeýle ýatlaýmaly. İkinji gatlagyna L. Elden soň näme harf gelir? Elbetde M. Bundan soň elbide ýa-da N harf gelir. Ýagny başgaça birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü gatlaklaryň harf bilen aňlatyşy. Şulara principal quantum numbers. Ýagny K birinji gatlak, L ikinji gatlak. Nesinde buňa shell diýilýär. Halkara standartyny bilip goýsaňyz bolar. Ýagny shell gatlaklar, 4 san gatlak bar. Indi orbital kvant sanlar näme? Bular başgaça azmasal quantum numbers hem diýilýär. İngilisinde ýöne orbital quantum numbers hem diýip aýdylýar. Bular setir L harf bilen bellenýändir. Setir L harf bilen bellenip ol n-1 onun formulasy aňladylýar. Ýagny L'in maksimum iň uly bahasy n-1 bilen aňladylýar. Onuň üstünde belläp geçer, ýagny biz gatlaklary, ýan gatlaklary belläp geçipdik. 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji gatlak ýa-da K, L, M, N harflary bilen bellenýär. Elde şoň ýaly gatlagyň içinde S, P, D, F harflary bilen bellenýän kiçik gatlaklar hem bar. Munum şeýle setir harf bilen bellenýän ýatlaýan ýagny S, P, D, F subshell, ýagny İngilizde gatlaga shell diýilýär, bulara subshell diýilýär. Käbir kitaplarda şeýle bir zat bar, şulara orbital diýip gidýärler. Has dogrusyny aýtsak, bular orbital diýilmek, kiçik gatlak diýilýär. Ýani kiçik gatlak diýip terjime edilmendir. Subshell. Orbital näme diýilýär? Şu kiçik gatlagyň içindäki zatlara, eger olamasynda durup geçer. Ýani S harf 0 bilen bellenýär. Şunu ýatdan çykarma. Ýani belgisi S kiçik gatlagyň belgisi 0. 0 bu näli? Edil K, L, M, N harflarynyň 1, 2, 3, 4 diýip bellenişi ýaly, ýani bäde de kiçik gatlaklar ýöne 0dan başlanýar. P1, D2, F3 aňladýar. Näme üçin 0dan başlanýar? Ýani gatlaklar aňladýar, ýani birinji gatlak bolsa 1-den 1 aýrýan 0. Şu 0 kiçik gatlak S aňladýar. İkinci gatlak bolsa 2-den 1 aýrýan 1. Bu P-ni aňladýar. Şeýle gidýär 3-den 1 aýrýan 2, 4-den 1 aýrýan 3. Dowam edýär. Indi şu taýda nämeler geçdik? Shell, ýagny gatlak, subshell, kiçik gatlak. Dowam edýär. Ýagny biz başda K, L, M, N başgaça şu 1, 2-nji, 3-nji, 4-nji gatlaklar diýdik. Indi L'in bahasy şulardan bir aýyrmak. Ýagny 1-den 1 aýraly, birinji gatlak 0 bolar. Bu 0 nämäni aňladýar? S kiçik gatlak, ýa-da S subshell. 2-den 1 aýrýas 1 bolýar, ýagny iň uly bahasy 1 bolýar, ýöne onuň kiçem bolup bilýär. Berde kiçi L'in iň uly bahasy 3-nji gatlakda 3-den 1 aýrýas 2 bolup bilýär, ýöne onuň kiçi 1, 0 hem bolup bilýär. 4-nji gatlakda kiçi L'in iň uly bahasy 3 bolup bilýär. Ýöne elbetde onuň kiçi 2, 1, 0 hem bolup bilýär. Size sorak. Birinji gatlakda haýsy kiçik gatlaklar bar? Ýagny subshell. Birinji gatlakda S, P, D, F harflarynyň haýsy bar? Ýani videony durdup özüňiz pikirlen bilersiňiz. Ne dowam edýär? Ýagny birinji gatlakda 0 haýsy kiçik gatlak aňladýar diýdik? S subshell. Onu 0 bolan ýere S ýaýar, 1 P-ni aňladýar.
Eýem bize şu kvant sanyny hasapladyk, şu bir many aňlatdy. Ýagny näme manyny aňlatdy? Birinji gatlykda diňe s kiçik gatlygy bar. Ýagny birinji gatlyk shell diýär. Bir san sap shell bar eken s. İkinji gatlykda s bilen p bar eken. Üçüncü gatlykda s, p we d ýaly kiçik gatlyklar bar eken. Dördüncü gatlykda da s, p, d, f ýaly kiçik gatlyklar bar eken. Ýani s 0 aňladýar, p 1 aňladýar, 2, 3. Onu şu kvant sanynyň aňladýan manysy, ýani her gatlykda haýsy kiçik gatlyklar bar. Şonu aňladýan eken. Kvant sanylar aslında çylçyrmaýaly, ýöne herse aňladýan manysy boýunça öwreniň himýada. Şonu gowy ýadyňyza alyp. Ine dowam edýäs. Ýagny birinji gatlykda diňe s bar diýdik. İkinji gatlykda s bilen p kiçik orbitaly bar diýdik. Üçüncü gatlykda da s, p, d bar diýdik. Dörtde de s, p, d, f. Ýagny kiçik gatlyklary sapşel. Käbir ýerlerde orbital diýip adlandyryp gidipdirler. Orbital bir uly ýalňyşam däl, näme üçin orbital diýilýär? Şu kiçik gatlyklaryň özleri orbitallardan ibarat bolýar. Ýani orbital başga, bu sapşel başga bir zatlar. Magnit kvant sany endi bu näme aňladýar? Näil hasaplamaly? Şoňusyny tutup geçeli. Ýani s 0 bolanda magnit kvant sany hem 0 bolýar. Magnit kvant sany näme diýmek? Magnitin plus we minus tarapy bolýar. Bu da plus minusdan plusa giden aralyk diýmek. Ýagny bir sana orbital bir bahat bolan üçin bir orbital bar diýmek. Ýagny bir orbitalda 2 sany elektron sygýar. Elektronlar şeýtip görkezip 2 sany elektron. Ýa-da şeýtip hem görkezler. Ýagny biri saat orunyna aýlanýar. Beýleksem saat orunyň tersine aýlanýar. Indi P1. P'nin aňladýan sany 1-di. P sapşer, başgaça kiçik gatlyk. Ýagny magnit sany -1, 0, 1 bolar. Ýagny minusdan plusa gidýän. Zady. Onda bu m bahaty 3 san bahasy bar. 1, 2, 3. Şoň üçin şu 3 sany orbital bolmasy gerek. Şu p kiçik gatlygynyň içinde näçe san orbital bar eken? 1, 2, 3 san orbital bar eken. Her birine 2 elektronla yerleştirsek, ýani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jemi 6 elektron sygýan eken. P kiçik gatlygyna, ýani P sapşeýle, P sapşeýleň içinde 3 san orbital bar eken, olaryň içinde de 6 san elektron bar eken. S'nin içinde de näçe elektron bardy? 1, 2 sany. Dowam edýäs. Ýagny D 2 aňladýardy. Indi siziň pikiriňizçe haýsy bolar? M'niň bahasy haýsylar bolar? Ýani elbetde -2, -1, 0, +1, 2. Ýagny näçe bahasy bar şuýdy M'niň? 1, 2, 3, 4, 4, 5 bahasy bar. Onda diýmek näçe orbital bolmaly? 5 san orbital. D sapşel, ýani D kiçik gatlygynda 5 san orbital bar eken. 1, 2, 3, 4, 5. Her orbitalda da näçe elektron sygýardy? Ýagny şunu jemi näçe elektron sygar? Özüňiz pikirlenip görüň. Ýani 2-den ýerleşdirenizde şeýle ýerleşdirýär ilki. Birazak ýyşara almaly. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diýmek D sapşel, D kiçik gatlygynda 5 san orbital bar eken, 5 orbitalyň içinde de 10 elektron ýerleşip bilýän eken. Iň köp. Indi F 3 harf bilen bellenýär. Siziň pikiriňizçe näçe bahasy bolar? Ýagny -3den +3'e çenli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bahasy bar. Demek 7 san orbital bolmaly şuýda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hersine 2 elektron ýerleşdirenmizde näçe elektron bolar jemi? Elbetde 7'ni kalkyrsek 14 elektron. Onu F sapşel, ýani F kiçik gatlygynyň içinde
7 san orbital var eken. 7 orbitalın içinde de 14 elektron sığyan eken. İn köp. Dowam edýäs. Indi şeýle çyzyp görkezdim ben. Ýagny şunu şeýle gödüňizde getirin. Bu ýadro şu şeýle gidýän birinji gatlyk. Şunu bilen görkezin. Ýagny şu birinji gatlyk şeýle, ikinji gatlyk, üçüncü gatlyk, dördüncü gatlyk bolsun. Ne bärde de görkezili. Indi ýagny birinji gat, ikinji gat harflarından belläp geçen K, L, üçüncü gat M bilen bellenýärdi, dördüncü gat N. Ýagny şu kvant sanlaryna näme diýilýärdi başgaça? Evet, baş kvant sanlary diýilýärdi. Indi şu gatyň içinde kiçik gatlyk bar, ýagny şu aralyk bir gat diýsek, şoň içinde kiçik gatlyk bar näşe. Ol kiçik gatlygyň içinde de orbital bar. Ondan şu kiçik gatlygyň ady S. Onun içinde de bir orbital bar. Bärde de şeýle şoň ýaly ikinji gatlykda da S bilen P orbitaly kiçik gatlygy bardy. S bilen P kiçik gatlygy we S kiçik gatlygynyň içinde bir orbital, P kiçik gatlygynyň içinde 3 orbital bar. Ýagny şu P orbitallardan ibaret. P kiçik gatlyk. Käwagt P orbital hem diýilýär ýöne. Hakyky dogrusyny öwrenýäsiňiz gelse P kiçik gatlyk, ýani sap şeýle diýilip gidýändir. Ve sap şeýleň içinde de näme bar eken? Orbital bar eken. S üçüncü gatlyk bu. Şeýle aýlanýan aýdaly ýadroň daşynda üçüncü gatlyk şeýle. S, P, D kiçik orbitallar, ýani sap şeýleler, kiçik gatlyklar bar, sap şeýleler bar. On S'in içinde bir orbital, P'nin içinde 3 orbital, D'nin içinde de 5 orbital. Dördüncü gatda da S, P, D, F kiçik gatlyklar ýa-da sap şeýle. Olaryň içinde de hersinde ne goşunýar orbitallar ýerleşdirilen. Dowam edýär. Indi gysgaça geçen zatlarymyz belläp geçelim. Birinji gatlyklar aňladýan baş kvant sanlary diýdik. Olar ýagny haýsylar diýdik, ýagny baş kvant sanlary K, L, M, N harflary, ýagny bu ýerde 1, 2, 3, 4-nji gatlyklar gatlyklar shell diýilýär inglizçede. Soňra gatlygyň içinde näme bar eken? Sap shell, kiçik gatlyk bar ekeni. Olaram S, P, D, F harflaryny aňladylýardy. Ýagny S nolu aňladylýardy, P bir aňladylýardy. Dowam edýär. Soňra orbital, soňra elektron bar. Gysgaça ýagny şuňa gatlyk diýsek, onuň içinde näme bar eken? Kiçik gatlyk bar eken. Onuň içinde kiçik gatlygyň içinde de orbital bar eken we şonuň içine elektron ýerleşdirilen. Gysgaça şeýle belläp geçsek. Ýagny gatlyk, soň kiçik gatlyk, orbital, onuň içinde de elektron. Başgaça ýagny elektron konfigurasiýasyny şeýle bellendir. Şeýle belleýär. Ýagny P kiçik gatlygy, P sap şeýle, şoň içinde 3 orbital bolýar. Şeýdip doldurulýar. Birinji hemmesini doldurup çykýar, soňra ýa-da gaýtyp gelip täzeden şeýle dowam edýär. Gysgaça şulardan ibaret, ýani käbir ýerlerde şu harf hem gabat gelmegi mümkin. Diňek setr M harpy däl. Bu setr M harpy belli, ýani näçe orbital bardygyny aňladýar, ýani durup geçipdik. Ýöne M, S harpy hem gabat gelmegi mümkin käbir kitaplarda. Bu magnet spin diýilýär, ýagny bu muň bahasy dama plus 2'den 1 ýa-da minus 2'den 1 diýilip aňladylýar. Bu näme diýdigi? Bu ýagny elektron biri sagat okuny, biri sagat okunyň tersine aýlanýar. Şon manyny aňladýandyr bular. Bular başga bir ýetgeşik manysy ýok. Goşmaça berýän ätýaşdan gabat gelse diýip. Gysgaça kvant sanlary boýunça temamy şulardan ibaret. Sag bolun, sag bolun.